Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 52-lenji kysmatynda karar tapdus. Elbetde, awalky kysmatda hem beýan etdik. Resulullah aleýhissalatu wessalam iki akabir sahabadan meşwere dilediler, esirler barada. Elbetde, nazarat muhtalif boldy. Hazret Abu Bekr Syddygyň nazary Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň nazary bilen barabar geldi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhunyň nazaryny Allahy Mutaal pisend etdi. Hazreti Omar geldiler Abu Bekru Pygamberimiz aglap otylar. Näme üçin diýende, Aý Omar diýdi, seniň raýyň Allaha pisendide boldy. Bu gün azap mana şul daragtça golaý geldi bizlere diýdi. Eger sen bolmasaňtyň onda azap inerdi diýdi. Bul andaza ýani. Şu lihazdan Allah subhanahu we taala aýeti mübareke sureý Anfalyň aýatlarynda nazyl etdi. 67 we 68 lenji aýat, Ma kana li nebiyyin en yekuna lehu esra hatta yuskhina fil ard turiduna arazal hayatad dunya turiduna arazad dunya wallahu yuridul ahira. Allah subhanahu we taala ana bul aýaty nazyl etdi, matlaby şul ki, pygambere mynasyp däldi ki ýer ýüzünde esir alsa, Medinede esir alsa. Zindegi dünýa üçin, malu-mata üçin. Ho munuň terjime u tefsiri jaýynda dursun inşallah. Ana şödüp bul aýat nazyl boldy, Pygamberimiz aleýhissalam bildi ki Allahy mutaal ýaňky esir alanlaryndan onça hoş bolmady, pisendide Allaga bolmady. Ondan soň syrf şunçalyk bar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bul aýatdan owal bir aýat nazyl bolante, Fe imma mennen ba'du we imma fidaan. Esirleriňize ýa bolsa ihsan edip goýberiň ýa pul alyp goýberiň diýip Allah ijaza berende. Ana şo lihazdan Resulullah aleýhissalatu wessalam we Abu Bekir şul nazardatylar. Allahy Mutaal ana şul aýat üçin ki owal iberilenti azap hem nazyl etmedi. Ho anende Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Allahy Mutaal ijaza berensoň fidýe almaly boldular esirlerden. Indi bul esirlerden kança fidýe alyndy? Siretde u taryhda gelen baý insandan köpüräk aldylar, garyp insandan azrak aldylar. We hiç ýokdan bolsa näme iş etdiler? Aýtýar ki, bäzi insandan 4000 dirheme çil aldylar. Bäzi insandan 3000 dirhem, 2000 dirhem, ahyry 1000 dirhemdi. Şo 1000 dirhemden şuru ta 4000 dirheme çile nefer başyna Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýaňky welisinden, iýesinden alypdy fidýe, soň azat etdiler. We kasani ki puly ýokdy, garypdylar, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam gördi, eger kitabaty bolsa, ýazyp bilýor, okyp bilýor, sowady bar, onda Medinäniň on däne ogluny muňa tabşyrýordy, on nefere. On nefer tabşyrýordy we on nefere bul baýat bir aýlap kitabatlyk uwretseti baýat. Kança wagtda muňa ýazmanyny, okymanyny, ýagny kurs diýeliň. Kursy daýyr etdi. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem on däne maýda oglanlary eline berýordy, taki oňa tälim berer ýaly. Ana Pygamberimiz aleýhissalam puly ýoklary bötdi. We bäzileri ki, hem puly ýok, hem ilmi ýok, sowady ýok, nätdi? Ony Pygamberimiz guruş rakam azat etdi. Tahkyk etdi, jüstuju etdi-de, şu sazy puly ýoklar azadam edente Resulullah aleýhissalatu wessalam. Indi garaň, bul gazwa-i Bedr zahyran hu beter sada görünýär. Amma eger az lihazy syýasada getirseň, syýasylar mundan kança ders şaýat alsa. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bul gazwasyndan syýasatdanlar bar, hukumatdarlar bar, patyşa, wezirler bar. Eger şul gazwa-i Bedr mutalia etse mundan bir alam ders olar üçin bar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam leşgeri nä tarykyda munazzam etdi, nädip taksim etdi, ondan soň uruş meýdanynda näme iş etmeli ekeni, näme etmeli däl ekeni we gaýra zulum aýa kumandan diýen ýa şol wezir ýa hakim adyl bolmalymy dämi jeňjularyna ana bul bir alam ders bul. Ondan soň geldik hatda inki uruş meýdanda soň ketder reisleri kafirleriň näme iş etmeli aýa bir insan iki zalym bolsa ony nätmeli bulam munda beýan bolup gitdi. Soň geldik esirlere. Pygamberimiz aleýhissalam esirleri alyp Medinä getirdi. Esirler bilen bendiler bilen nädip rawiýe edilýär, nädip ahlak edilýär, indi bendi boldy diýip gury haýwan şekilli raftar etmeli däl ekeni. Hatda munda bir alam ders çykýar. Ondan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Ýaňky esirlerden baýlaryndan 4000, başgasyndan 3000, 2000, bir müňe çil aldylar. Mundan bir alam ders çykýar. Ondan soň Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam sawady bar insana 10 nefer maýda oglanlary teslim etdi. Mundan bir alam ders çykýar. Bir insany ki ähli ilim bolsa, ilmiň dairasynda gezip ýören bolsa. Hulasa, Gazwa-i Bedr insana bir alam ders munda bar. Syýasatdan üçin alaýda ders, ähli ilm üçin alaýda ders, tujjar üçin alaýda ders, rahber üçin alaýda ders. Hulasa Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň Gazwa-i Bedr beter bir muhim we beter munda dersler bar. Ondan soň Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, her neferiň özüne garap pul alýote. Geldiginde Pygamberimiziň damady Abul As. Abul As elbetde soň musalman bolanty amma şiplen kafirte. Pygamberimiziň damady bolýote. Hazreti Zeýnep razyýallahu taala anha inemiziň adamysy bolýa äri bolýote. Mekgede on tutuk galanty ibermäpdi hijret eden pilen. Abul As hiç zady ýokdy. Pygamberimiziň ashaby gelip Abul Asa aýtdy ki seň nobatyň geldi. Ýani kança beribilersiň hiç zat ýok. Ol hiç zat ýok bile bolmaýar, sen öýüňe habar ber diýdiler, öýi kim onuň? Pygamberimiziň gyzy dene. Öýüňe habar ber diýdi, näme iki bolsa ibersin sen azat edeli diýdiler. Abul Asyň öýüne habar ýetişdi. Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalamyň gyzlary Hazreti Zeýnep razyýallahu taala anha näme bolsa dam äri bolýar dene. Awlatlarynyň atasy bolýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gyzy Başga hiç zat tapmady berer ýanak, inesinden bir ýadygar bir laket berlenti, bir gerdenbent berlenti. Hazreti Hatyja inemizden ýadygarlykdy. Hazreti Hatyja inemize şaýat pygamberimiz alyp beren bolsa, Hazreti Resulullah aleýhissalam gören bada bildiler, tanydylar. Ana Hazreti Zeýnep şol gerdenbendini iberip goýberdi, mana şuny alyp baryp beriň, Abul Asy goýbersin diýdiler. Ho getirdi bir adam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ashabynyň eline berdiler, mana bul Abul Asyň fidýesi diýip. Soň muny ashaby kiram gördüläket, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna alyp geldiler, aňladylar gepe. Pygamberimiziň ýanyna getirdiler. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Abul Asa mana şuny iberipdirler, nädel ýa Resulallah diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam eline alyp görseler, şo Hezreti Hatyjanyň ýadygary läkede, gerdenbende ekeni. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam agladylar. Ýagny bul güni görmegem bar eken diýdi-de. Damat kafir, Pygamberimiz özi rahmetulil alemin, Pygamberi alemin ýagny. Musulman bolsa näderdi, iman getirse näderdi? Abul Asyň niri kemelerdi? Amma ýok. Jahillik, nadanlyk ynsany kör etýär, ker etýär. Ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hili agladylar. Ashaby kiram, rizwanullahi aleýhim ejmain öz içinde aýdyşdy ki, Bizler ýagşy iş etmedik diýdi. Şul Abul Asy goýaraý goýberip goýbersem giderdi diýdi. Muny Pygamberimiz jerýanda goýup, munuň ýüregini dagdar edip, awalam hu gyzy o ýerde galan Küfristanda. Ondan soň bizlerem bolsa, hem bolsa muny bagşyş etmän otyrys, ikilenjem läkedinem Pygamberimize getirip görkezýäs. Hazreti Omar hili çyrpandy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdylar, ýaňky ashaby kirama geliňizler, akabirine. Aýtdy ki, bu läket Hatyjadan ýadygary diýdi. Bu läket hiç wagtda ýogalmasyn we masrafam bolmasyn diýdi. Hatyja inemiz beter ýagşy görýärdi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Soň aýtdy ki, eger meniň meşweramy kabul etseňizler diýdi, bir nazar aýtjak. Ho näme? Nazar şul ki, Abul Asuza goýbereli diýdi. Amma onuň bedelesine meniň gyzymy Mekgä, Medinä ibersin diýdi. Derrew ibersin diýdi, saklamasyn Mekgede. Indi talagam bermesin, gaýry ozal ibersin. Ana, ashaby kiram hemmesi hoşal boldular, Ýa Resulallah, nämeki siz buýursaňyz. Resulullah aleýhissalam aýtdy, Abul Asy alyp geliň diýdi. Abul As geldiler. Pygamberimiz aýtdy ki, Indi diýdi, mundan buýana sen meň gyzym Mekgede saklama diýdi. Gara diýdi, läkedi görkezdi. Muny läki tanýarsyňmy? Seni azat etmek üçin läkedi iberipdir, inesiniň ýadygary. Ana indi bolsa, sen meň gyzymyň üstüne borç bolmagyn. Gyzymy iber Medinä, seni azat etjek bilkül hiç gepimiz ýok diýdi. Abul As indi şermende-de nät bolsam. Şermende we puşeýmanam. Abul As aýtdy ki, men bolýa diýdi, ibererin diýdi. Ana şo boldy, Abul Asy Mekgä tarap iberip goýberdi, ähd-u-peýman alyp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Zeýd ibn Harysa we Ansar merdimden birek sahabany aldy-da iberdi. Sizler diýdi, Ýajaj diýen mantyka, Mekgä golaýdy. Şo ýerde duruň diýdi, bir depäň arkasy bolýar. Şo ýerde bir duruň diýdi. Her wagt aňyrdan Zeýnep gelse, bile alyp gaýdyň diýdi, böräçil diýdi. Ýeke gelmesin. Ana bul iki sahaba gitdiler yzyndan. Soň ýaňky Abul As baryp Mekgä. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gyzyny Hazreti Zeýnebi iberdiler Medinä tarap. Sen Medinä bar diýdi, menem gören hännam bolýa. Ýöregine iman gelenti onuň. Ýüregine iman gelenti, pişeýmanlyk gelenti, bolmasa-ha ibermeýärdi. Kafyryň ýüregi ýumşak bolmaýar. Ana şo boldy ki, Hazreti Zeýnep razyýallahu taala anha Ýajež diýen mantyka geldiler ýeke, soň iki sahaba muny alyp gelip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama tabşyrdylar, bul Abul Asyň wakysy. Indi geldik Suheýl ibn Amr. Suheýl ibn Amr Mekgäniň hatybydy. Hatyp diýdigimiz gepe ökdeti, merdimiň suhanranylygy etýony şulty. Her ýere merdimi Mekge şyny berýeti suhanrany üçin. Awalam aýdantyk, zaman eki musulmanlar Hazreti Jafar razyýallahu taala anhu başga ashaby kiram Habeşedetiler. Pe merdimi Mekge Abul As neme Haz Suhaýl ibn Amr bilen nemani iberenti, Amr ibn Asy iberenti. Iki neferi iberentilerni. Hatabatlyk üçin, suhanrany üçin. Amma baza musulmanlar kamýap bolupdy, wagtynda aýdyp gaýtdy Habeşede pille. Ana şol Suhaýl ibn Amr bol. Suhaýl ibn Amry getirdiler, aýtdy ki, indi seniň nobatyň diýdi. Indi sen fidýe ber, 4000 dirhem berersiň diýdi. Suhaýl ibn Amr moýsefid, ýaşuly we baýtam. We munuň bir ogly bolsa pygamberimiziň safynda Abdullah ibn Suhaýl. Hezreti Abdullah sahaby meşhurdy, özem bolsa şul gazwa-i Bedrde gaçyp gaýdyp muňa goşuldy. Nädip? Garaň. Hezreti Suheýliň iki ogly bardy, ikisem musulman boldy. Imanyny gizli ýördi. Muny atasy habar tapdy. Habar tapdy-da, munuň ikisiniňem aldap goýup aýagyndan zynjyr daňyp goýdy, iki oglunyňam. Abdullah ibn Am, Abdullah ibn Suheýl ketde ogly, ondan kiçijigem başga biri bar, inşallah soň aýdarys, wagty, onuň bir wakysy bar, geler üstünden. Soň bul ogly ikisiniňem aýagyndan zynjyrla daňyp goýdy. Geldi gazwa-i Bedr. Soň diý hemme merdim sarasyma jemle bu şemşirlerini alyp gideli diýip şöýdüp ýetirler, kilkinden eşitdiler, iki oglam. Eşitdiler-de, aýtdy ki, bu nä rakam gep diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen bular uruşjak bolýar diýdi, olam awalyn uruş diýdi. We bizler bu ýerde aýagymyz bilen daňylgy dus diýdiler. Soň meşwere etdi iki dogan, aýtdy ki, hetmen birimiz-ä gidibileris diýdi. Birimiz duraly, birimiz gideli. Nädip? Bilýon men çal diýdiler. Atasyna kygardy, geldi Suhaýl. Ketde ogly Abdylla aýtdy ki, Ata diýdi, nirä barýorsyňyz? Aýtdy ki, Bizler Muhammedi nabut etmäne barýos. Içiňiz bir ýakylasyn diýdi. Abdylla aýtdy ki, Oho, o rakam bolsa diýdi, menem alyň ýanyňyza. Näme üçin? Menem pişeýman boldum. Bu zynjyra daňylgy durandan görä sizleň tomaşaňyzy görenimem ýagşy bolar. Menem bizar şol Muhammetden diýdi. Ana şödüp-şödüp, atasyny aldap, aýagyndan zynjyram çöşdürdi-de, bile goşulyp gitdi. Bedr meýdana barandan soň uruşdan owal gaçyp pygamberimiziň ýanyna barandy. Ana munuň ogly bolýar. We bir oglam bolsa, takryban altylenji ýylda Hudaýbiýe mantykada ýaň haly şastlar basyp, imza edilen pillan el-aýaklary zynjyrly gaçyp gelendi. Şunuň ogly bolýa-da. Içinde şul Suheýlem bar, şast-u imza boldy, gaçyp geldiler. Gaçyp gelip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Maňa pena beriň diýdi. Pygamberimiz, Ýok, indi bolmaýar diýdi. Çünki imza boldy, şast boldy, sizlerden hiç kim kabul etmeli däl. Ana şol teki Suheýl ol ogluny zynjyrly tartyp, ellerini daň düýede alyp gidenti. Şuň ogly bolýa şulam. Hulasa, Suheýl ibn Amra nobat geldi, aýtdy ki, 4000 dirhem berersiň diýdi. Her kança kejeş gördüler, ýok. Hazrat Omar razyýallahu taala anhu gazapnakdy, geldi, Ýa Resulallah! Ijaza beriň diýdi, men diýdi, Suhaýlyň diýdi, iki däne al dişini düweýin diýdi, takga diýdi, düweýin. Ijaza beriň diýdi. Resulullah aleýhissalam aýtdy, Eý Omar, dişini düwüp näme etjek onuň? Aýtdy ki, ta ki dili sallansyn bäri diýdi. Hiç ýerde siziň aleýhiňize, siziň zereriňize tablyg edip bilmez ýan diýdi. Şonuň üçin dişini düwelmiň diýdi. Emma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam etmediler, aýtdy ki, Ýo, Omar diýdi. Etmeli däl, musla bolýa bul diýdi. Dişini düwmäli diýdi. Ana şo boldy ki, Mekge fethe bolmazdan owal musulman boldy bul. Musulman bolup beter uruşlara, jihada şirket edip, ahyrem bul dünýäden şöýdüp gitýär ýany. Hazreti Suheýl, ahyryny kim bilýär näme boljagyny. Ana bul Suheýliň wakysy. Indi geldik Sa'd ibn Nu'man razyýallahu taala anhu. Bulam bolsa aýny şo mowsumda haja gitýär, Hazreti Sa'd. Haja gitdiler umra üçin. Hop bihabardylar-da. Haja baryp ýaň aýlanyp ýörüp bilen Abu Sufýan eşitdi ki, Medineden ýaňky Sa'd ibn Nu'man gelipdir. Haj edip ýör. Abu Sufýan diýip ýanyna kança däne leşger aldy-da baryp tutup aldy muny, el-aýagyny daňyp aldy. Ho, bizleriň awlatlarymyz örde esir bolup sizleriň eliňizde bendi ýatsa we sizler azadana gelip hajdan börden Käbeden tawaf etseňiz bolarmy diýdi. Ana muň el-aýagyny daňyp alyp baryp daňyp goýdular. Medinä pygamberimize hat iberdi. Aýtdy ki, Eger Sa'd ibn Nu'many hallyýorsyňyzlar, meň oglumy goýberiň diýdi. Abu Sufýanyň bir ogly Banamy Amr ibn Abu Sufýanam bendidi. Olam esir düşendi. Ogly. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Sufýanyň ogly Amry goýberdiler, Sa'd ibn Numany jaýyna bedel agyşdyryp aldylar. Ana indi garaň, Gazwa-i Bedriň bu gün bir bir azrak namunasy boldy. Şundan kança ders çykýar? Syýasatdanlar üçin kança ders, zyndany tebdil etmek, kafirle musulmany agyşdyryp almak, hemmesi mundan ders çykýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bul Gazwa-i Bedrinden beter dersler bar. Ynsany ki fikir etse, huş etse, mundan bir alem ynsana ders çykýar. Enşalla bady kysmatlarda beýan ederis. Ha Abbas nädip goýberildi? Beter jalyp onuňkam. Hazreti Abbas razyýallahu taala anhu kafirdiler zahyran amma ýüreginde iman bardylar. Ol nädip goýberildi çykyldy. Başga başgalaram ana şu tarykada azat boldy. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.